Eý, Hemrajan kino başlanokmy, kino diýip äkeldiň. Haram kino başlan welin kolany boşatdyň welin ha. Şu kola boşamanka men saňa bir sorag bereýin Ramjan. Şu özüň öýlenseň toý etseň. Haýsy bagşylary aýtdyrjagam? Menmi? Hawa. Aýna men gowy bolýanja bagşylarmy? Hajy Ýazmämmedow, Hemra Rejepow, Azat Dönmezow bar, ondan Ruslan Abdyllaýew bar, Batyr Hoşdurdyýew bar, Mekan Ataýew bar, ondan Rüstem Hally bar, Şatlyk Gurbannazarow bar. Wapşe Emranja, sen aýtdyň şo. Ýok, o agam dur. Men özüm barada diýemok agam. Gyz bagşylardan haýsyny aýtdyrjak? Gyz bagşynyň amaly bardyr-da, ýetik amaly ýok. Daş edýär amaly. Agam, men tutuş kolany, hany kino başlaýyn.